Günnogurun beýik akıllary we nutgaw şahyry Matmul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli geçirilen çäreliň çäklerine Türkmen wekiliýetiniň şu ýylyň 22-nji 23-nji ýanwarynda Katar döwletine iş sapary boldy. Saparyň çäklerine akyllar şahyrymyz Matmul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagyşlanyp dawraly dowşuk geçirildi. Ondan çykyş edenler Günnogurun beýik akıllary Matmul Pragynyň dörejilik ýoly, şahyryň goşgularynyň köpdürligi, çoň many mazmunlygy, hemem terbiýeçilik ähmiýetiniň uludygy dogrusyna durulyp geçirildi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna halkymyzyň öz beýik şahsiýetlerine goýýan hormat sarpaty barada bu ýsynçly gurrun edenli. Bu ýerde şahyryň sözlerini döredilen aýdymlar ýanglandy. Saparyň çäklerine iki tarapdan dowşuklar geçirildi. Olarda iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek, esasen muzey we kitapxana ugurlary boýunça gatnaşyklary hasam potolandyrmak boýunça gepleşikler geçirildi. Şeýle-de bu ýerde Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýiniň gymmatlyklarynyň awarat bolan sergi ýaýbanlandyryly. Bu türkmeni bagyşlarynyň ýerine ýetirmeginde halk aýdymlary ýanglandy. Saparyň çäklerine Doha şäherine ýerleşýän bilim merkeziniň gaznasyna we Kataryň milli kitapxanasyna barylyp görüldi. Bu ýerde türkmen wekiliýeti üçin gyzykly gezençler guruldy. Hemem degişli idaralaryň arasyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda pikir alşyldy. Türkmen wekiliýetiniň Katar döwletine şu gezeki sapary iki ýurdun arasyna hyzmatdaşlyk hasam berkitmekde netijeli boldy.